Hormatly prezidentimizin parasatly baştonlugyny güneşli diýärmizde dokma puwdugynyň batly adamlary bilen ösmek üçin geň mümkinçilikler döredilenir. Bu wagtda Daşogyň çeper halyçylyk karhanasynyň Bolumsaz etrawynyň Guwadag şäherindäki haly önümhanasy buýsonç bilen bellenmäge münasipdir. Karhanada çeperelli halyçy gelin gyzlaryň ihlasy zähmet çekmek üçin oňoýly şertler döredilip, haly ýugurtmak, dokumak üçin iň döwrewap enjamlar oturdulan. Karhananyň ussat halyçylary ene mamalarymyzdan miras galan, sunugat derejesine yeten halyçylyk hünärini ussatlyk bilen dowam etmegi özlerini uly mertebe hasaplaýarlar. Ajaýyp binanyň ähli bölümlerini işler döwrüň talabyna laýyk alınıp barylýar. Sunugat derejesine göterilen halyçylygy ösürmekdäki alınıp barylýan bu işleri görünüňde gowunç buýsonjyň artýar. Karhananyň ussat halyçylary dürli edara karhanalaryň buýrmalary boýunça haly dokumakly hem üstünlikli dowam etdirýärler. Karhanada zähmet çekýän eli çeper halyçylaryň ählisiniň hem öz boluşly göz başyna taryhyň çuňur gatlaryndan alyp gaýdýan türkmen halysyny dokumakda nusgalyk öz boluşly ussatlyklarynyň bardygyny bellemek diýseň ýakymlydyr. Häzirki zamanyň ösen talaplaryna laýyk gelýän enjamlar bilen üpjün edilen bu karhana inçe sunugaty bilen gözellik döredýän ussat halyçylary hassa dörejilikli işlemäge ruhlandyrýar. Olar her bir çitimiň gözüni gamaşdyrýan nagyşlarda şökle saçmak üçin alad edýärler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylyny arkadagly gahrman serdarymyzyň parasatly başdorlugyny halyçylyk sunugatyny ösürmekdäki beýik işleriň barha belentleri göterilýänligi kalplarda gowunç buýsonç duýgularyny döredýär. Ene mamalarymyzdan miras galan milli el işlerini, halyçylyk sunugatyny goramak, onu baýlaşdyryp ýaş nesile öwretmek we gaspany dünýä ýaymak babatda bitirilýän beýmeçür işler halkymyzy gowundyrýar. Elbetde muň özi şöhratly geçmişimizde goýulýan belent sarpadan nişanlar. Nusgalyk nagyşlary bilen türkmen halkynyň gymmatly mirasyny şöhlendirýän gadymy hemde müdümi halyçylyk sunugatymyzyň gülle besmek üçin geň mümkinçilikleri döredýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyza halyçylar alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.